Hemme salam, Kızılkıl TV kanalında sizi hoş gördük. Bizim kanalımızdan uzaklaşma. Kızılkıl TV kanalında siz dünya tersinlikleri ve haberleri ile tanış bolup bilersiniz. Videosu like basıp kanalımıza abone olmayı unutma. Öňde size hasta kızıklı videolar karışýar. Bu videomuzda bolsa siz aqjamlygy bilen dünýäde birincilige ýeleýän avtomobil bolan Toyota'nın taryhy bilen tanış bolup bilersiniz. Dünýäniň iň köp avtolog öndüren kompaniýalarynyň biri bolan Toyota her ýylda 5-10 milyon ulug öndürýär. Japon brendi bir näçe ýyldan bäri Germaniýanyň Volkswagen kompaniýasy bilen birinji we ikinji orny gezekle-gezegine diýen ýaly paýlaşýarlar. Käbir avtolog brendi diňe belli bir sebitde has köp satylýan bolsa, Toyota ulugynyň gözü ilmeýän ýurdu ýok diýen ýaly. Esem bu kompaniýa haçan esaslandyryldyka? Gelin avtolog brendiniň taryhyna kysgaça göz aýlaýyk. Toyota Automatic Loom Work karhanasynyň ýolbaşçysy Sakichi Toyota 1924-nji ýylda Toyota Model G adly avtomatik tikin maşininiň önümçiligini ýola goýýar. Şol döwürde Yaponiýanyň daşarky sowdasynda ýüpek uly ýeletdir. Ýüpek önümçiligi ýurtda iň gerdeçilik pulduk bolup, ýüplük egirýän, dokoýan maşinler daşary ýurtdan esasan Angliýadan getirilipdir. Ýüpek dokoýan maşiny öndürmek üçin köp wagtlap kelle döwen Toyota 1897-nji ýylda öz ýasan ilkinji tikin maşininiň patentini alypdyr. Netijede işögür 50 liter bahaly tikin maşinlaryny köpçülik bilen öndürüp başlaýar. Soňlugy bilen öz haritlaryny Ýewropa ýurtlaryna hem eksport edipdir. Sakichi Toyota bu başlangıcı bilen öz ýurdunyň önümleriniň Ýewropanyň önümleri bilen diňe bir bäsleşmegi däldi, esem olardan ozup hem biljegini suwd edipdir. 1929-njy ýylda Sakichi Toyota tikin maşininiň patentini Platt Brothers adly ilkinji kompaniýasyna 100 000 funt sterlinga satyp, şol puly hem avtomobil öndürmek ýöregine düýär. Avtolog karhanasy kurulan hem bolsa, ol ilkinji avtomobili görmäge ýetişmändir. 1933-nji ýylda ilkinji avtomobili Model A1 konveýerden çykanda ol aradan çykypdyr. Ondan soň kompaniýa ogly Kiichiro Toyoda ýolbaşçylyk edýär. Kıyska wagtda Toyota kompaniýasy dünýä belli avtomobil brendine öwrilýär. Şol döwürde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň öňde barajy General Motors we Ford avtomobil öndürüjileri dünýäde iň meşhur brendler bolupdyr. Kiichiro Toyoda 1937-nji ýylda Toyota Motor Company Ltd kompaniýasyny esaslandyrýar. Uzak wagt geçmän ýurdun hökümeti 3000 sany ýük avtomobilini satyn alýar. Bu sargyt karhana üçin uly goldu bolupdyr. 1937-nji ýylda öndürilip başlanan AA modeli kompaniýanyň iň meşhur modelläriniň birine öwrilýär. Geçen asyryň ortalarynda kompaniýa ykdysady taýdan kynçylyk çekýär. Şol ýagdaýda Kiichiro Toyota öz ýerine Tahiti 10 adly dostun belleýär. Ol gurtabyjy bolupdyr. Tahiti marketlerde müşterileriň satyn alýan haritlaryna üns beripdir. Netijede adamlaryň gerekli zadyny zerur wagtda alýandygyny göz ýetiripdir. Bu osaňa karhananyň ýöregesini keskitlemäge mümkinçilik beripdir, wagtynda we ýerinde. Bu şygara esaslanan Tahiti kompaniýanyň işçileriniň sanyny azaldyp, önümi we işçi güýjüni taşytlamagy üns beripdir. Kompaniýa hiç wagt has köp maşin öndürüp, ony ammarlarda basyp goýmandyr. Hatda beýleki kompaniýalar ýaly ammar hem gurmandyr. Tyşytly önümçilik ýöregesini dowam etdiripdir. 1951-nji ýylda kompaniýa ýolsuz ýerde ýöreýän Land Cruiser modelini öndürýär. 1957-nji ýylda öndürilen Crown modeli Amerikan bazaryna satylýar. Şondan soňra Toyota gysga döwrüň içinde bütün dünýä tanylmaga başlanýar. Amerikan avtokonsernleri ilk wagtda Toyota kän bir üns bermeýärler. 1973-nji ýyla çenli Toyota Amerikan Birleşen Ştatlarynyň bazarynda 320 000 avtomobil satýar. Şondan soňra Amerikanyň karhanalary Toyotanyň esasy bäsleşleriniň birine öwrilmegine göz ýetirýärler. Toyota ulagary ykjamlygy, ykdybarlylygy we arzan bahasy bilen müşterileriň göbünden turýar. Toyota 60-njy ýyllaryň başynda Ýewropa bazarynda özüniň publika modeli bilen tanalyp başlaýar. Bu ulag ýanyňyş tykşytlyligi we bahasynyň eliterlik bilen günwatarlylaryň iň halaýan ulaglarynyň birine öwrilýär. 1966-njy ýylda Corolla'nyň ilkinji nusgasyny tanıştyran Toyota şol ýyl Hino 1967-nji ýylda Daihatsu avtomobil kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyga ýola goýýar. 1970-nji ýylda kompaniýa 10 millionuncu avtomobilini öndürýär.
1978-nji ýyldaki ilkinji öňden çekişli awtomobilini terkeli öndürüp başlaýar. Kompaniýa 1976-njy ýylda 20 million, 1980-njy ýylda 30 million, 1986-njy ýylda 50 million ve 1999-njy ýyla çenli bolsa 100 million awtomobil öndürýär. 1982-nji ýylda meşhur Camry modeliniň ilkinji nusgasy peýda bolýar. 1987-nji ýylda Toyota Motor Corporation Volkswagen bilen şertnama baglanyşyp Germaniýa üçin pick-up awtomobilleriniň önümçiligini ýolga goýar. 1988-nji ýylda Lexus adly brendini ödüredýär. 1990-njy ýyllaryň ahyrlarynda ilkinji hibrid awtomobili Toyota Prius konveyerden çykýar. Awtomobil önümçiliginde ol ilkinji gezek dowamly öndüren elektromobili boldy. 2007-nji ýylda Toyota 77 ýyldan bäri awtolog önümçiliginde dünýäde birinji bolup gelýän General Motors'tan ozdurmagy başardy. Toyota kompaniýasy häzirki wagtda her 5 sekundda bir awtomobil öndürýär. Yer ýüzünde Toyota'nyň 340 000-dan gowrak işgäri 69 sany zawody bar. Toyota 140-dan gowrak ýurtda satylýar. 90-njy ýyllardaky öndürilen Toyota'laryň 80 götermi häzirem ýollarda hereket edýär. Şunun bilen biziň habarlarymyz soňuna ýetdi. Eger öňüňize ýaran bolsa like basyp bagda bolmagy unutma. Eger şeýseniz ähleden azaplarymyzyň ýerine düşdigi bolar. Entek siziň öňüňizde mundan da gyzykly videolar garaşýar. Kommentariýada öz halaýan awtogoluňyzyň görnüşini galdyryň. Hemde näme üçin bu awtogolu söýýänligiňizi, hem gowy görýänligiňizi sebäbini hem ýazyp galdyryň. Ünsert dinleýän üçin köp sag bolun.